Assalamu alaykum. Wa alaykum Howam salam. Yasim tapla. Yaxshi. Am başsın nerede? Başlığım bar. Näme boldy? Näme boldy diýäňam? Muňa serep Men. Näme düşünmedim. kaka tiýal edip garry bilen töýşip dur howam. Ay dinle. Söýgän bir ýaş taýdarmy? Ay how agam bolýaly. Başsyňa nerede sana aýt? Dinle meni. İki adam arasına düşüp görmeden ho. Agam kän gurlemede aýdy how. Plan ýerde di başsyňa boldy git. Başkana ho taýdy. Bolýar şeýdi. Agol. Tırdın resmi namalar näle? Assalamu alaykum. Bolya. Bolya adır adım zanadar. Wa aleykümselam. Sen zigimin kurstaşı da ama? Olayam. Am sana bir video közük bolýanly. Muňa serep dowam. Owo, bu näme mollo? Ay kakamy diýal adam da howam. Adar berip dur da how. Sen näme diýjek bolýan o? Am adar berýär diýjek bolýan how. Hey. Yüzüň ýeň sen bilen tanamady alagadan. Götür şu yerden. Am mena ýaşylyk etjek boldum o. Ödüm bil bolýan. Alo, Alo. nerdesin? Öydü. Neyi sen oldu? Ertir baramda uğurlaşarım ben sen bilen. Bolýarmy? Öyle. Eze! Eze! Nerede Eze? Eze! Ha? Ben gayrından işler görürüm havan var mı? Gıydım neymiş ya? O korstosun bilen zirkiller görmüşsün ha. Var balam. Öldüm bilenim buyuruşlarım. Var sen yorum bilen bol. Gıydıma adam verme. Eze! Ben kav aytma. Gördü ha. Gıydım bilen öldüm buyuruşlarım. Var yorum bilen bol. Hava gel gıydım. Kime çay içelim. Hava gel. O yağdaylam. Xudoga shukr ajam, o'zing mayli, olmaz. Qo'lin qovurma. Xudoga shukr ajam. Çay içelim. Gel han gıydım ikimiz bir dertleşelim. Nima bo'ldi? Gıydım men sizi kakasız kemale getirenlerdim. Öýän ýigdiň bar bolsa, sen günü maňa aýtgynyň. Çay demleyin. Yazgın, otuyorsun mu? Kitap okuyan mı? Kitap okuyun. Kızıklı mı? Evet. Böreğin kızıklı mı? Öğrenme bak. Kaç kızıklı mı? Atılı kaplı. Ben yanına kolaylaşma. Sen beni alırsın şey. Böyle alay. Yazgın, öykülemesene. Biz birek eyyem. 2 yıl ver tanıyaz. 2 yıl ver seviyaz. Hatta Leyli Mecnunam, Zühre Tahiram. Edil, men ýal söýendir, ýöne aşyny yetip bilen näler. Men bolsa hökman sana yeter. Emrah, Ha? ben ecem doğandan sana vermem. Näme üçin? Sen aýtdyňmy? Men beg murat gowy ýany. Eceme çalınca işaret ettim yönü. Vermeyeceğini bildim. Näme üçin? Sebäp näme? Sebebi özümden ulu oğlana vermek vereceğim. Sen aýtmalla, ýazgylja. Diýmelkenin. Mene onu söýýän olam men söýýär diýip aýdaýmala. Koysana be Murat, ben şey deyip Ece'nin yüzüne gelip durmar mı? Hey, düşünýän ýazgyl. Men ýaşym senden uly. Ýöne men sana yetmek üçin elimden gelen neder. Hökman öz maksadyma yeter. Böyle be Murat, ben gideyim. Hiç öyle, evdekiler ana diyeceğim. Ýör, men seni uğradaýyn. Yok be Murat,
Arada gelinin doğunum sataşay mısın? Ziyan yok. Yazgulcan, men sen üçün ölmäne de, urulmaly taýyn. Ananmasaň, urdurup gör, barlak gör. Gör. Dostan. Çyn dostum, yürekdeş dostum. Dostan. Söýgülime. Yazgulcana şeýle bir oğdan aýjygallym. Özi ýalçak akça. Massyjak aýjygallym. Häzir men bu haýyny oňa sowgat berer. Nirden alayın? Elbette. Sizden alan pulumu aldım. Pulumu qaytarıp vererin, alad etme dostan. Bolya. Hiç kim aýtmak bar. Men bunu Ýazgula sowgat aldım. Ýazgulym, söýen gulum. Men sana aýdyp durmaýyn dost. Hemme zadym onsam sen bilýän. Men häzir bu miskany garaşyp otyr. Gelýär. Soň habarlaşýan çaýjan. Sag bol. Yazgul. Dur hayda. Me, şunu al. Ay neyim işleyen doğunum oraya bar git. Yazgul şunu al, git diyen. Şunu alsan git diyen. Böyle bar git. Sağ ol, gittim. Ben işleyemez. Vak da ya. Alo. Alo, ağam, selamünaleyküm. Aleykümselam. Ağam uğrak diyanerimde dururda suat geldim. Näme? Gelecek mi ağam uğrak geldi? Bolya, men bardım ne? Näme diýaryň? Oğlanlar hafapmasyk. Wagty geldi. Gideli. Hawa. Geç söyle. Doğuncum değil mi? Tamam. Tigimi derre koyalım git. Bolya. Dero. Dur. Koçuk da atayım da. İstemeyle. Hey. Yine oraya tigimi yanına gornaysın. Menden qowluň arasynda düşündiňmi? Dur diýär, dur. Ýygmat, näme? Şaşım soğaydı da. Sana geregim şodur. Armalım. İnne oldu.